Mana sizlere pilim men dolup görkezeýin ha. Mana. Anhoý kelin almana gaýtdyk ha. Anhoý neme şul benderden öten ýerlerimiz bäri. Mäşini suw diýip nemesini açyk goýdum. Müşgül ýok inşallah. Makar serem üstü. Gülü güllar hem yerli. Jaga motor ozal ogla galdyrdım men muňa. Ýowa. Münire babaň tapaldyňmy? Acıktım, acıktım bir. Acıktım. Bende de zat yok. Belli oturup da, bu boşta. Getireme. Gitsin aşıl gidelim orayı. Sen yok işte. Al dol bile. Rahmet. Aynen doğru. Ha doldur. Otur. ha. Bir ağın bol otur korkun tek. Ha bir ağın bol. Öten Osman. Otur. Otur. Dağa dağın dağın ağın bol. Bilmem doldu. Öten ne gödekler? Öt versene. Men 10 gün sonra sana tapylar mı inşallah filmi? Öten ne? Yaşa Nura. Çara toylara merak olun. İnşallah. Nadramdan, hydramdan olsun takal bir sandyk ýyg dolar häle. Sadla. E sadla. Benim bana ihtiyaç yok.